براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. Allah tebarek ve Teala'nın tarafından ve Resul-i Ekrem'in tarafından siz bilen ehdeden müşriklere bidarlık elan ediliyor. فَسِيحُوا فِي الْأَرْضِ أَرْبَعَةَ أَشْهُرٍ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ غَيْرُ مُعْجِزِي اللَّهِ وَأَنَّ اللَّهَ مُخْزِي الْكَافِرِينَ. Pes şoları aydın, yerde emni amanda bolup 4 aylap geçsinler. Şol muddette ya İslam'ı kabul etsinler ya da cenk üçün amada bolsunlar. Ey müşrikler! Bilin siz Allah Tebarek ve Teala'ni etjek işinden aciz etdiyen däldirsiniz ve bilin Allah Tebarek ve Teala kafirleri kharo zelil etdiyendir. وَأَذَانٌ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ إِلَى النَّاسِ يَوْمَ الْحَجِّ الْأَكْبَرِ أَنَّ اللَّهَ بَرِيءٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ وَرَسُولُهُ فَإِن تُبْتُمْ فَهُوَ خَيْرٌ لَّكُمْ وَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ غَيْرُ مُعْجِزِي اللَّهِ وَبَشِّرِ الَّذِينَ كَفَرُوا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. Ve i'lam o haber vermektir Hudaýyň tarafından ve Resul-i Ekrem'in tarafından adamlara Hacc-ı Ekber gününde ki tahqiq Allah Tebarek ve Teala ve şoň Resulü müşriklerden bidardır. Pes eger siz ey müşrikler tövbe edip kafirliğinizden dänip İslam'a dahil bolsaňyz ol sizin üçin haýyrlydyr. Ve eger İslam'dan ýüze vurup kafirlikde galsaňyz pes bilin siz Hudaý etjek işinden aciz etdiyen däldirsiniz ve kafirlara güýçli azap bilen buýşlyk berin. İllellezîne âhadtum minel müşrikîne thumme lem yanqusukum şey'en ve lem yuzâhirû aleykum ahadan فَأَتِمُّوا إِلَيْهِمْ عَهْدَهُمْ إِلَى مُدَّتِهِمْ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَّقِينَ. Meger ol tor müşriklerike siz şolar bilen ahd edipdiňiz we olar da ahdleriniň şaraýatlarynyň bir zatny kemi kesretmäni ahdlerine wafa edipdiler we sizin aleyhiňize hiç bir nefere kömekçi de bolmandylar. Pes siz de şolar bilen eden ahdiňizi pozmaň, ahdiňizi taýin edilen muddatlerine ýetirin. Tahqiq Allah Tebarek ve Teala muttaqileri gowy görýär. فَإِذَا انسَلَخَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدتُّمُوهُمْ وَخُذُوهُمْ وَاحْصُرُوهُمْ وَاقْعُدُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ İnnallâhe gafurur rahim. Pes haçan haram aylar tamam bolsa, yani ahdlerini pozan müşriklere berilen 4 ay muhlet tamam bolsa, müşrikleri nirede tapsaňyz öldürün, we şolaryny gereftar edip we asir edin, we şolaryny muhasara edip başga şäherlere gitmekden men edin
şolaryň ýollaryna oturuň, şolar üçin azat ýol tapylmasyn. Pes eger şolar tövbe etse we namazlaryny okuýsalar we zekatlaryny berseler, pes şolaryny öz ýollaryna goýberin we öz hallaryna goýun. Tahqiq Allah tebarek we taala gafurdur, mağfiret eder we rahimdir, bendelerine rahmeder. وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّىٰ يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ أَبْلِغْهُ مَأْمَنَهُ ۚ ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَّا يَعْلَمُونَ. وَاگر müşriklerden biri sizden penah istese, siz şoňa penah berin. Ta şol Qur'any eşittin. Ondan soň şonu eger iman getirmese, özüniň emni amanda bolýan jaýyna ýetirin. Şolara penah bermek we şolaryň özleriniň emni amanda bolýan jaýyna ýetirmek, şolar zat bilmeýän nadan kowum bolmaklary sebäbindendir.